Çagany sallamasam ýatanok diýýän ene-atalar. Bu wideo ýörite siz üçin. Çagany her saparynda sallap uklatýaňyz. Çaga muňa öwrenişýär we her saparynda muny etmek mejburynda galýaňyz. Alymlar munuň bäş-alty ýaşa çenli dowam edip biljekdigini aýdýarlar. Sallamak aslynda bäbekleriň ukusyny getirmeýär. Muňa gipnoz ýaly seredip bileris. Bäbek sallanýan wagty başy aýlanýar we azajygam bolsa seňseleýändir we birneme özünden gidip uky ýagdaýyna geçýändir. Bäbegi aýakda sallap uklatmak, şol bir wagtyň özünde sarsylan bäbek sindromyna-da sebäp bolup bilýändir. Ilkinji aýlarda bäbegiň beýni kelle çanagyna doly ýerleşmedigi üçin her sallanmada beýni kelle çanaga çarpar. Bu-da beýnä zyýan ýetmegine we beýniniň şikes almagyna sebäp bolup bilýändir. Päk ýürekli ynsan. Bu wideomyzyňam soňuna geldik. Wideo göwnüňizden turan bolsa laýk goýup, dostlaryň bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki wideolarymyzda görüşýänçäk biz bilen gal, bilim bilen gal. Hoş sag boluň.